Türkmenistanyň ykdysadyýet toplumunda geçirilen tanıştyrlyş dabarasynda çykyş edenler, äne müň ýyllykllardan göýbaş alýan medeniýet atly täze kitabyny halkymyza sowgat edendigi üçin arka daly gahryman serdarymyza tüýs ýürekden hoşallyk bildirdiler. Hemde döwlet başlarymyzyň täze eserleriniň höwüriniň köp bolmagyny arzu etdiler. Çykyşlarda hormatly prezidentimiziň ajaýyp eseriniň halkymyzyň şöhratly taryhyny hemde baý medeni mirasyny öwrenmekde we giňden wagt etmekde uly ähmiýete eýedigini ýytaly. Şonuň bilen birlikde mazmunyň maglumatlary baýlygy, olaryň çeper we düşnükli dille beýan edilendigi bellenildi. Bu kitabyň neşir edilmegi äne şäherdiň türki dünýäsiniň medeni paýtagty diýilip ýylan edilen we Pägin Paýgat ummany magtumly Pragy şyhary bilen geçýän 2024-nji ýylda watandaşlarymyz üçin ajaýyp sowgat boldy diýip çykyş edenler aýtdylar. Hormatly prezidentimiz täsin rowayatlary häzirki günlere çenli saklap galan durly zamanlaryň hemde halk hakykatynyň şaýady bolan äne medeniýetiniň ähmiýetini kitabyň sahypalaryna giňişleýin beýan edýär. Dabarada çykyş edenler arkada gahryman serdarymyzyň täze kitabyny paýgatly pederlenmediň dünýä medeniýetiniň ösüşine goşan uly goşandyny has aýdyň bilen äşkär edýändigini ýytadylar. Şonuň bilen baglykda halkymyzyň döreden milli gymmatlyklary, guran döwletleri we berkarar şäherleri tutuş adamlar üçin ähmiýetlidiginiň nowatdagy ikrarnamasyny ýytaly. Döwlet başlarymyzyň belleşýäli bu kitabyň ýazylmagyny dünýä belli arheologlar, taryhçylar we olaryň nesilleri bilen bilelikde işlemek wagty meseleden gahryman arkadamyzyň beren gurrunlary uly ýardam berdi. Olar ýurdumyzda ylamy gözlegleri we arheolog gady wagtaşy işlerini geçirip köp sanly wazyp tapyndyları ýüze çykardylar we dünýä derejeli möhüm açyşlar etdiler. Tanıştırış dabarasynda çykyş edenler kitapda öňe sürilýän garaşlar barada durup geçip, olaryň kitabyň 3 babdan ibaret mazmununda giňden beýan edilýändigini ýytadylar. Häzirki wagtda ýurdumyzyň dünýä derejesindäki ösüşini üçin etmekde, halkara derejesindäki awray mertebesini belende götürmekde, Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly İlyas Ulusoy, gahryman arkadamyzyň beýik başlanýaçlary bilen hormatly prezidentimiziň, arkadagly gahryman serdarymyzyň parasatly başçylygynda dünýä derejesinde belen tutumly işler üstünlükli amala asyrlýar. Häzirki wagtda bilişimiz ýaly ýurdumyzyň şanly taryhyny öçmejek ýyl galdyran taryhyň bir şöhratly gatlaryna singen türkmen medeniýetini dünýäge ýaymakda, taryh ýadygarlyklarymyzyň, gadymy medeniýetlerimiziň şan şöhratyny dünýä derejesinde dawarlandyrmakda bir näçe işler alyp barlýar. Elbetde hormatly prezidentimiziň arkadagly gahryman serdarymyzyň äne müň ýyllyklardan gözbaş alýan medeniýet atly täze ajaýyp kitaby tutuş halkymyz üçin, ýurdumyzyň ylmy jemgyçiligi üçin, giň okujylar köpçiligi üçin bahasyny etip bolmajak ajaýyp sowgada gurulýy. Ähliňde mälim bolşýaly türkmen topragy, gadymy medeniýetleriň dören topragy, Türkmen topragy ak buğdaýyň ilkinji watany, ahalteka atlarynyň taryhy watan hökümini dünýäde özüniň meşhurlygyny has artdyryp gelýär. Hormatly prezidentimiz, arkadagly gahryman serdarymyz bu kitapda äne medeniýetiniň dörüşi barada gymmatly maglumatlaryň getirilýändigi, gahryman arkadagymyzda dünýä belli alimler Pompelli, Saryanidi ýaly alimler bilen hemem olaryň nesilleri bilen işleşmek nesip edendigini, gahryman arkadagymyzyň getiren gymmatly maglumatlarynyň täze kitabyň döremegine täsir edendigi barada ören buýsonçly belledi. Halkymyzyň, döwletimiziň halkara derejesinde awray mertebesiniň belende göterilmegine bimeşweri işler amala asyrýan türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy, hormatly İlyas Ulusoy, gahryman arkadagymyzyň, arkadagly gahryman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, belend başlarynyň hemişe aman bolmagyny tutýan ýyl ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli, döwletli tutumly işleriniň mundan beýlägem ulara wastyklara, üstünliklere weslenmegini tüýsüremizden arzu edýäs. Tanıştırılış dawaratına gatnaşyjylar hormatly prezidentimiziň täze eseriniň ýaş nesili watançylyk ruhuny terbiýelemekde, täze bilimleri öwrenmäge höwetlendirmekde, ýylyşlarymyzy täze ähmiýet ýeňişlerini ruhlandyrmakda gymmatly gollanma boljakdygyny belläp, baý milli mirasymyzyň çuňgur öwrenilmegi, dünýäde wagt edilmegi hemde geljek nesilleri ýetirilmegi babatda alyp barýan ýygydyry tagallalary üçin döwlet başlanmada we gahryman arkadamyza hoşallyk bildirdiler. Arkadaly gahryman serdarymynyň täze kitaby bilen tanıştyrış dawaratynyň ahyrynda oň gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüzlenme kabul etdiler.